Bugün şu yerde yeryüzünde avtomobil sürücülerin kelletindäki dörýän soraklaryň jogaby çödülýär. O koçudan gelýän bolsaň bir BMW'ni tanaýan. Sırtaward arkanda duran bolsa bir BMW durany sana tanaýan. Oňa sözüm ýok. Ýöne nähil BMW'ni hiç kim bilenok. Öňünden seretlerim düşünenokor, maşynyň arkadyndan seretlerim düşünenokor, parolna seretýärler, bäşet planat, näme many aňladýanynam daşy köp kişi bilenok. BMW sürücülerden başga şu zada düşünýän ýok. On düşünce kodan şunça kıta okumaly, şon bilemek öndürjüler, öýe düşünýändirim öýdemek. Bugün men size bollugundan iň sady dille düşündirjek olaýyn BMW arkatyndaky edebiýat kitabyna ýazylan ýaly çalışyrymly matematik parollary. Başardygymyzdan iň düşünükli ýagdaýda we iň sady dille düşündirýär. Biziň her günkü görýän BMW modelleme, BMW arkatynda şeýle bir parol görýän her gün. Ya 530i ýa-da 525i. Bu zat näme? 5lik seriýa nomer. Onu has düşünükli dille aýdaýyn. 5'e derek 4'den bolup biler, 3'e bolup biler. Birinji nomery. Haçanna birinji nomery keçelse ýa-da ulansa, maşynyň göwresi hem agralýa, hem ulanýa tigirleriniň aradaşlygam daşlaşýa. Has düşünükli aýdaýyn. 3'lük bolsa Corolla, napyrmer, Corollanyň göwresi bilen deň. 4'lük bolsa Camry, 5'lik bolsa Avalon'un göwresi we agramy bilen deňeçirrak sistemada bolýar. Umuman sady dille düşünükli sistemasy. Ýöne şu ýerde ýekece bellemer zatda. Haçanna öňündäki seriýa juwut sifirler bilen ýazylsa, 4, 6 we 8 sifirler bilen bellense, bul maşyn şäher içinde sürmek üçin ýöne imni sportiwny model şonu aňladýandyr. Birinji sistemasyna düşündik, indi galanyny düşünýär. Ýa-da näme 30 wada ýa-da 25 ýene şoňa me sifirler bar. 30 bolsa napyrmer biziň dilimizde we köplenç gürlenýän dille 3'lük motor diýip bilersiňiz. 3'lük motor adaty zat. 2,5 25 ýaly bolsa 2,5'lık motor. Inni ýa-da i harpy näme? I harpy injektor motor. Injektor diýmeli benzin bilen işleýän avtomobil motory i harpy. Ahaçynda i harpyň deregine D harp bolsa, onda dizelin avtomobil. Prosto Türkmenistanda dizelni BMW minýän az. X5 diýeli adaty zat. X nedorожный sistema. Nedorожный sistema Jeep kysymly BMW'niň avtomobil modeli. Şu ýerdäki maglumatlar aýdaýyn. Haçanna X5 ýa-da 40i bolup biler. 4'lük motor injektor ýa-da 40D bolup biler. 4'lük motor ýöne dizel ýanyňy. BMW'niň islenlik modellerining ýa-da X-Drive diýen hatda görseňiz, bul polny привод. Ýagny 4 tigirlerim işleýär diýmek. Haçanna S-Drive görseňiz, diňe öňkü tekerli BMW'niň diňe öňkü tegir işleýän model çykarylan bolsa, onda S-Drive bilen belgilenýär BMW'niň esasy bölegi ýa-da çekiş bilen işleýändir. Inni iň çalışyrymly sistema M motorlar, M3, M5, M planat ýene bir zat. Sady dille aýdaýyn. Iň prostoý zat. Islenlik BMW'niň modellerine, islenlik seriýalarda, islenlik kuzowlarda M görüp bilersiňiz. Setkasyna goýýarlar, M ogadan renkleri, hemem arkasyna goýýarlar. Üstten renk gök, fioleti we gyzyl, gapdanam M harpy goşulan. Şol öznagy görseňiz, sportiwny motor ýürüti oturdular. M power diýmek. M derejesindäki güýç diýen manyny aňladýar. Bu da düşünükli diýen islenlik motorlarda görüp bilersiňiz. Ýa-ni dogamyny Y modelleri bilen Y harpyň näme aňladýar bilen başlaly. 1968-nji ýyllardan beri Y modelleri öndürilip gelýär. Y20 ýene bir zat. Onu biziň bilýänlemede geçeli Y46, Y60, Y92 ýene şoňa gow modelleri bar. BMW taryhynda bir at gazananlar bar. Indi şo sistemany prosto şeýle bir zat bolýar. Y diýmek adaty günnelik sürüş üçin niýetlenen avtomobil. Häzir şo modelleri Y modelleri prosto F modelleri höküminde yerini çaşdy. F10, F30 ýene şoňa meňdeş geçip gitdiler. Näme üçin? Häzir Y diýilýän zady elektronik hibrid sistemasyna Y parollar bilen belläp başladylar. Y harpyny görseňiz, onu ýerde ýatmaly. Ýa-ni näme diýip 530, 525 näme ideale Y bolsa. Emma benzin avtomobil, hem hibrid. Hibrid näme bolýar? 60'a 70'e çenli şäher içinde sürüňde diňe elektronika tok bilen ýörýär. Ondan gaz hasam gaty geçip gordan benzin sistema geçip gidýär. Benzinin güýjülen işi. Şo sistemany Y bilen belgilenýänler, napyrmer 540 ideale Y bolsa, şol BMW hibriddir. Diýmek, häzir şu wagt F modelleri komfort, rahat, hem ekonomishny, adaty dizayn. Her bir avtomobil kinolaryna, zatlaryna, BMW modellerine ýa-da başga bir ýarış modellerine
Skorsungana knopkan üstüne açıp knopkan basýarlar, maşin fonu gök hova berip uçup başlaýar. Şo sistema var. BMW'de seriýalaryna ýürüte şol sistema oturdulan seriýalary var. Haçan da BMW modellerinin ýygyna T harpyny görseňiz, kiçi T, gyşyk adylýar. T harpyny görseňiz, şol T harpy turbo kompressor we ýürüte turbo kislorod berici boçka oturdulandyr. Şo ýagdaý T. Indi T'ni Kawa GT bilen çalışýarlar. BMW'de GT diýip bir model var. GT hiç ýagdaýda turbo däller. GT Gran Turismo manytyny berýär. Bu zat uzak ýol üçin, vilayet arasyna, ýurtlar we şäherler arasyna uzak ýollar üçin garaz başlygy ilksizden oturýar waditel rolla we başlyk arkaýyn ýoluň keypini çykaryp sürmek üçin niýetlenen model. Indi bu ýerde jemleýici pursat geldi. Primerna men size BMW tanıma mümkinçiligini döretdim. Mükemmel diýen başardygymdan BMW seretseňiz indi plan modeli diýip bolýar şu ýerdäki maglumatlar bilen. Indi geldik. BMW paroluna seretseň BMW näçe at güjüni hödürleýär? Onu oturan motoryň näçe silinderlik motordan tanadyň gelýärmi? 3 silinderlik motor. BMW'niň 3 silinderlik motory 109 at güjünden 336 at güjüne çenli hödürleýänler. Şeýle ýagdaýda belgilenýär. Bular 3 silinderlik motor 109 at güjünden 336 at güjüne çenli. Benzin tygymy 1,5 litr. Bar ýogy 1,5 litrlik benzin tygymy we şoň üçin Y harplar elektron hibriddir. Inni bolsa 4 silindir. 4 silindir 2 litrlik benzin tygymyna eýe. 179 at güjünden 346 at güjüne çenli aralyklarda şeýle belgiler bilen belgilenýär. Y görseňiz elektron hibrid sistematy. Inni 6 silinderlik motor. 6 silinderlik motor 3 litrlik benzin tygymyna eýe bolup 333 at güjünden başlap 510 at güjüne çenli size güç hödürleýär. Bularam şu ýagdaýda belgilenýär. BMW'niň 8 silinderlik motory asfalt aglada diýen aýdym aýtdyr. Ýani ýeketäk motorlar legendarny sistema 4,4 litrlik benzin tygymy bar. 510 at güjünden 635 at güjüne çenli size güç hödürleýär. Belki maşinler svetoforda durka, bul ýa maňarky svetofora barýar. Ara şo derejedäki güç. Indi bular şeýle ýagdaýda belgilenýär. Bular kän uzak däl. Umuman. BMW'niň 10 silinderlik motory, gijäniň möjekleri, her bir kişiniň minip bilmejek modelleri, 6,16 litrlik benzin tygymyna eýe bolan 10 silinderlik motory şeýle ýagdaýda belgilenýär, hödürleýän at güji bolsa 2 bölek bu ýerde. Adatda şäher üçin, şäher halky üçin hödürlenýän, raýatlar üçin öndürilip taýar ýagdaýda satylýan modellerde başka at gücü var. 609 at gücünden 750 at gücüne çenli size güç ödürlüyor. Yönü zakaz oyunca çıkan motorlar var. 10 silinderlik zakaz oyunca çıkan motorlarına 1000 at gücün ödürlüyendir. Şeýle sistema dine zakaz oyunca öndürülüyor. Adat ýagdaýda öndürülüp klientlere satylanok. Yine de var BMW ütköşük dizaynı var. Maşinin arkasından teretden elektronlu gurjoklan gödü ýaljak bolup şeýitdirin. Arkasy gara ütköşük çyraty var. Bu maşin modeli var. Köplenç aeroportda we şäherde de bir ýalym ýalňyşmasam ba bolmaly bir ýerde gördüm öýdýän. Bu modeller I harfi bilen belgilenýär. Motoryň güýji zady hödürlenmedik. Hödürleýän güýji I3, I4, I5, I6 sifirler gowrusyna görä ulanýan maşiniň güýjüm şonça ulanýar. Bular polny elektronik sistema, diňe zaryat bilen işleýär. Ulusy bilen kiçisi bar. Ulusy kupe, üstü açyk kabriolet, ýöne 2 gaply. Haçan kiçisi görseňiz üstü açyk 4 gaply maşinlar. Oda düşünükli bolsa eýdi. Hidrogen diýilen ýazylgy hatda görseňiz bul benzin bilen işleýän, bul diňe vodorod bilen işleýär. Tüssesem suwuň buğy. El harpy köplenç 7lik seriýada goýmaly. El harpynyň manysy tigirleriniň arasy örän daş adaty bolmaly sistemadan beýlendikänem daş 2 gapdaly sanam. Garaç iýne boýunça da boýu boýunça da tigirleň arasy daş diýmegi aňladýar. Bular aňsat agdarylmalar, ýollan çykmalar diýilen sistem boýunça öndürildi. S harpy, S türkmençe S harplar bilen başlaýar. S Sport ve S Drive. S Sport näme? M motor oturdulmadyk. Ýöne adaty injektor motorlara garaňda ýürüte güýçlendirilen sistem bar. Indi S Drive näme? S Drive diňe maşiniň öňkü tigirler işleýän sistema. BMW aslında ýygy işlemler ýöne S Drive ýaly gorta şu BMW diňe öňü işleýär diýme aňlady. Indi şeýle bir zatda biziň dilimizde T bilen I ýazylmaly T, I mi T, Y mi garad bir giden dille her hil okulya.
Haýsyny okadyňyz, okap bilerdiňiz şu ýerde görkezýän. Bu zat näme 3 gapysy bolmaly we 3 gapyly hatchback diýip tanalýar köplerde. Hatchback diýenema, hatchback diýenema başardygymdan iň düşünükli ýagdaýda ben parolaryny düşündirip bilinmekam diýen. Kommentariýada näme düşün, öz pikiriňizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Inniki videoda näme bolar? Inniki videoda egerde M-sport, M modelleriniň taryhy barada, nerden gelip çykanlygy barada maglumatlar, X modelleriniň nähile ýagdaýda gelip çykanlygy barada maglumatlar, üstüne F modelleriniň dörüşi baradaky gyzykly maglumatlar bilesiň gelýän bolsa, dogam diýip ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Elbetde bu maglumat siz üçin gyzykly bolmadyk bolsa, gyzykly däl diýip ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Begnazarov komandasy bilen birlikde her biriňizde şul sahypada like-laňyza garaşaty. Like basyň, belkem şu ýyl inşallah siz benze bilersiňiz.